Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünyanın dürli yerine yaran Türkmenlerin ıkbal fırsatları dürli. Azatlyk Radiosynyň dünyanın dürli yerine yaşayan, okuyan, işleyen Türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mähruman dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy zähmet migrantlarynyň dyn almak mümkinçilikleri. Gepleşigimiziň myhmanlary Türkmenistanyň zähmet migrantlardan Arzu bilen Öwez aglar. Arzu, Öwez, ikiňizem Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Söhbetleşigimizde Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.com internet sahypasynda şeýlede Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosu adly sahypasynda açan biziň temamyz bilen baglanyşykly forumlaryna garlylan şol tesirlerden uğralyp başlaly. Inha Azatlyk Radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosu adly sahypada açylan foruma garlylan tesirler Zakir Jumayev bir näme dynjalşa gellikmi diýip tesir garlypdyr. Gunça Pelwanowa diýen dinleýjem dogurda diýipdir. Ediz Gurwanow diýen bir dinleýjem 5 ýyllar işleýär, hiç hili dynjalş ulanmadyk diýip jogap beripdir. Inha Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.com internet sahypasyndaky şol zähmet migrantlarynyň dyn almak mümkinçilikleri adly forma garlylan käbir tesirler, şol tesirler esasynda da häzir sora berjek. Aknur İstanbul diýen bir dinleýiji, alýan pulumuz $400, hemmesini Türkmenistanyň giýberýän, hiç dyn alýş ýadyma düşmedi, gije günleri işleýär. Muňa da şükür, işsiz galmakdan gowdur we çagalarymyza hiç kime mätäç edemok diýipdir-de. Hawa, maşallah diýen birim Aknur'a jogap beripdir. Malades Aknurjan, halal zähmetden gowzat ýok, üstünlükler saňa we maşgalaňa diýipdir. Bibi Konya diýen bir dinleýjem orada başlaýar we şol wagt biziň restoranymyz diňe gije işleýär. Bizim diňe orada da agşama çenli dyn çalýar, jäherde gelip aýlaň-saýlaň edýär. Başga wagtlaram bir ýerimiz gaşamaga wagtymyz bolanok, biziň dyn çalşymyz orada da we hoş geldiň orada urra diýip öz garaşyny beýan edipdir. Nigoro İstanbul diýen ýene bir dinleýijimizem sizinki gowakeni biziň hojaýynymyz restorany orada da yapya we biz işsiz galýar. Siriyelleriň derdinden häzir iş tapmaňam gaty kıyın boldy. Aslında bir ay Türkmenistana rahat dyn çalşa gidip gelsek näme bolardy? Ýöne bolanok deport problemasy bar diýip pikir garlypdyr. Bada gülýän bir dinleýiji dyn çalmak ýa-da düşenok bizler öýde işleýäs, ertir 5-de turup gije 12-de ýatýas, dyn çalmaga gidilse hojaýynlar bizem alyp gidýär, ol ýerde özlerine hyzmat etdirýärler. Ay gul bolsaň her ýerde hemişe gullursuň da dyn çalmak nirede düýşüňde de göreňok, azatlyk sen ýa-da salaýmasaň arzu etmegem hoşluk berýär, malades taýjak bolup öz pikirini beýan edipdir. Hawa, arzudan başlaly. Inha arzu tesvirçileri dinlediň, tesvirler dinlediň. Özüňem şu Türkiýedäki iň tejribeli Türkmenistanyň zähmet migrantlardan biri. Sen dyn çalyş diýilende. Senem inha şu zähmet migrantlaryň biri. Sen nähil dyn çalýan arzu? Sen durmuşyňda dyn çalyş barmy ýokmy? Men sana şeýle bir zat aýdy, şu taýda ýazypdyr dyn çalmak ýa-da düşenok diýip başlap. Ýa-da düşýär. Ýöne Türkmen insany şu Sowetler ýykylan soň öňleri şu ýere böyle kurorda gidilýärdi. Şonda dyn çalynýardy. Ondan soňra şu dyn çalmak näme diýen Türkmen bilen o. Şu deňize ýakyn ýerlerdekiler belki işlep ýörleri. Aňyrda beýle tap bolanokmy? Meselem inha sen öz işiň arasynda bir işden maý tapyp wagt edip dyn çalsam diýýärmi diýen okmy ýa dyn çalýarmy? Hawa. Men bunu diýemok. Şeýle aýdym men sana, meselem men maşgalan Türkiýede ýaşaýar. Ýöne maşgalası Türkmenistanda ýaşaýanlar var. Bir adam işleýär, onu adyna bakýar. Şonuň işleýän şu aýlygy näme bolsun? Men şu taýda tesir galdyrdım. Gruzin zähmet migrantlary $900 başlaýar bularyň aýlyklary. Sebebi Gruziýa viza problemalary ýok, deport problemalary ýok. Arkaýynda gidip gelip dokumentlaryny oňaryp işleýärler. Ýöne türkmenlerde şeýle problemalary bolan üçin bärdeki başlyklaryň, maşgalalarym, iş aljaklary adamyň şoň ýyl problemalaryny dinläp, şolar bilen uğraşyp oturmakdan şolara az aýlyk berýär, $600 berýär. Ýöne $400 başlaýar bu türkmenleriň aýlyklary. Gruzinleriňki $900 başlaýar. Ýa-da gruzinler gidýändir aňyryp berik. Meselem men gitsem dyn çalmana gitsem, şo ýerde hiç bir zat göňlüm isleýände alyp bilmeli, iýip bilmeli. Şu bir ýerde bir ýeri görsem şo gidip bilmeli. Mesele şeýle pikir edýär.
Ýöne sen şöyle iş veren maşgalalar seni yanlarına alıp gidende çağarına seyrediyen bakıcı olarak alıp gitse ya da bir yaşlı garın yanında sonra gözleyen biri olarak alıp gitse ýöne özleri karındaşları bilen o yazlıklarındaki dağçalarındaki komşularıyla şunla mumla sohbet edip içki içip nahar yiyip geziyorlar. Akşamlardan marojna yiyip geziyorlar. Sen şunun arkasında padnos taşıyan bir elinde trapka bilen solları süpürüştüren sen şunu ediyorsun. Yine şu Türkmen insanı şu. Başka bir zat demeye gerek var mı? Türkiye'deki Türkmenistan'da rahmet migrantlarda dýyn alma mümkinçilik yok diýen. Yok. Sen 365 gün işlemelisin. Her indi terde bir yol çıkarttırlar. Şu yerdeki maşgalalar 15 günde bir 24 saat dinlenmene sana fırsat veriyor. Ürünleri haftadadır. Indi 15 günde bir. Hiç çıkmayanlar da var. Pulumu alayım da izine gidende izin parası veriliyor. Şunu harcamayıp cüyme koyayım da maşgalama koyuvereyim çağacıklarım iyisin deyip yöne şu dinlenmene gitmen yine maşgalan yanında işini edenler var. Men şu Türkiye'de sunlatla meşgul olan yeke tek insan men. Aydımcı yeke tek men. Men pul işleyem, men pulum var. Men dincalyan. Yöne men yalı tutap bilmeyenler var. Yöne men kösenyen gidemde men kösenyen. Men bir çağa bile men kösenyen. Şunu alıbilmedim çağa şunu edebilmedim deyip Amerika zahmet migrantı $400 $600 işleyen ne emetsin o? Onu emetsin. O pul yetmiyor hiç sağda. Şunu çok bolyan. Awa. Bu arzu sen fikirlen garaýsyň. Awa özden maglumat alaly. Hawa öwetsenne, awa senem özüň rahmet migranty, sen özüň nähili dynjalyş mümkinçilikleň barmy ýokmy? Arzuň aýdan pikirlerine goşulýanmy? Ýanky tesirlerde ýazylan pikirlere, garaýşlara goşulýanmy? Şeýle-de öz ýagdaýlaryň, öz dynjalyş mümkinçilikleň barada, göreneşlerden barada senem bir maglumat berseň dünýä türkmenlerine öwetsenne? Bolýar. Aslında ol aýdylanlaryň hemmesine goşulýan, hemmesi dogry atlar aýdypdyr. Çökşen memurun başymyzdan geçen da öyle işlerimde bir yılda bir aylık ruhsat var. Yani onun 15 gününü pulunu veriyor. Hani aylığın yarısını veriyor. Kalan 15 günden işlep veriyor. Taş töreğimde nakarhanada da isteyenler var. Onlara malyalar. Hani beriyen yerleri var. Başkanı batın kovu olsa o dinsal şokman gerek deyip yani beriyen yerleri var. Yani vermeyen, hiç düşünmeyen yerler var. Bizleri varıp kadakları başlarına adına ediyorlar. Ayıp olmasa gidiverdi yani işte. Dynjalyk olsun diýermisin ha? Yani bir zat özden Doğançam'da kısçın aydayım. Sen diyen 11 ay işleyen, bir ay dynjalyan men başladım 15 gün pulunu öňden beri 15 gün işlep neme diyen diyen. Sen gidip 5 yıldızlı bir otelde 5 gün dynjalyp bilýän şunu maňa aýt. Yok, dynjalyp diýilin de hani sana bu sadyny berýär, hani sen garnynda adam ödüňe bagly 750 manat 800 manat pulun bolsa, sen gidiverýän bu taýlarda bir 400-500 manat da gol dynjalsa bolýar. Deňiň kenarlarynda zatlarda. Ýöne özlemde gidem yok hiççilik. Ay pulumy toplap öýümi uğratmay owa var hakya taşla diýär. Başlaňa bagly da başlaňadan bu bolsa, özlerin sadyny berýärler. Sulh we kanuny ýagdaýlarymyz ýok hiççilik hakymyz hukumymyz ýok. Şo arzuň aýdy şeýle ýok. Şo arzuň aýdy şeýle şol Türkmenistanyň rahmet migrantlaryň aglawa köpçüligi bir kanun ýagdaýda bolan soň, wizesiz bolan soň, köne pasportda bolan soň, şo sebäple dynjalyş mümkinçiliklerim ýok. Şondan peýdalanyp bilen oklar diýen. Senem şo pikirdemi? Şeýle de. Indi dün meni bir bayramaly bir aýal maşgalar maňa jaň etdi. Ağlaya. Men kona pasportly şeýle beýle. Gorkup ýörelken samolyotda da minip bilmänýär. Men aýtdym, ben Türkmenistanda sen pasportyň köne ýa-da täze ýa-da sen gaçak diýen ok hiçem sen samolyotda minip bilýän her ýere men gidýän men 10 ýyldan beri 11 ýyl boldy gaçak geçdiň. Men samolyotda minýän tezlem geçdiň şu wagt ýaz tomusaýynda. Ýene şunu bildirelim. Ýene türkmenler şu taýda belki biri eşitip şunu kösünüp ýörmesinler. Alsın biletini öňden taýýarlap goýsun, barsın 2-3 gün dynjalyp gaýtsın. 2 aylygyna aýraýsyn özüne. Öýtke diýen öldürgün üçin ýa. Onda iş yerlerinin harydarı da köpeldi. Gaty iş gözleýän imkan. Türlü ülkelerden işgärlerim gelip ýatýar. Hani bu da bir işini ýitirmeýän gorkusyny getirýär aklyma. Men gitsem de ýene bir adam alaýyn masallar diýip ýani. Onun üçin imkan diýip adam düşünip durulany köp yerlerde. Kan aýdygan diýen bolmasa, ýani iş şertlerim kıymaşdy ýani. Arzu Öwes Azatlyk Radiosynyň rahmet migrantlarynyň dynjalmak mümkinçilikleri temaly dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. İşleňizde üçinji kardy bolýar. Sag bolun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.